Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün de ekranda Merdan bilen Merdan diýeli. Size bir kiçirek geçenki habarlar boýunça bir gurrun ederiz. Talibanyň oýuny diýdikleri şeýle neme çykýar bolýan zatlardan. Awganistandaky türkmenler bizim bu taýdaky etjek gurrumuz olaryň geljegi ve häzirki durmuşy bilen baglanyşykly. Talibanyň görünmeýän oýuny. Indi Merdan abi ekrana nämämize getirildi ýoşluk bilen o gurrun edbereli bu meseleni. O senem salam ber. Böyle Olmasa esenlikler yurttaşlar. temamıza geçip gidýärmi? Salam bermekdeken ussatlar. Şeýle o ýagdaýymız niredeti bu ýine. O şeýle bir o habar barty gördük. O şaýat olduk we bir utandyk. O bir tarapdan gynandyk. Gat agyr bir mesele. De 10 ýaşly bir gyzy o Talibanyň nemesi aljak bolýarmy da zor bilen. Soň bizem bu meseleniň aňyrsyny o jikmejik o bilmek üçin herekete geçdik. Soň aňyrsynda o Talibana hyzmat edip beren şol owanyň özbekleri, soň bular türkmen bir owada özbek türkmen garşyp ýaşaýan eken. Soň has aňyrana iň verdik. Bu bir oýun bolmaly. O diýilen ýagdaý çykdy orta. Ýani türkmenler bilen özbekleri şol regionda diýeli, şol bölekde bir-birine düşman edip soň olar bir-bir düşman bolup wagt ýitirip durka Talibanyň ýa-da Puştunlaryň diýeli. Taliban diýmek bir tarapdan Puştun diýmekdir. Taliban hemmekime neme edenok Puştun agyrlykly we Puştun merkezli bir hereket aslında. Ve Puştunlar öz şo taýdaky toprak yer meselesini çözje ekenlerde. Öňden bäram şoňa meňzeş maksatlar bar diýdiler. Awganistandaky türkmenler bu edilýän bu oýun bolmaly diýdi. Hakykatdan ham bolýan zatlary ýa-ni biriniň ýanyna goýsaň şo zat çykýar. Indi ýöne bu oýunlara başa barmady. Gaty neme berdiler, özem dogry garşylyk berdiler. Ýa-ni Talibana garşy çykdylar da bu taýda Taliban etdirýär diýip we bu dogry bir nemeti. Indi Merdan şeýle bir zat bardy. Puştunlaryň geopolitikasy bolmaly. Indi suw geçýär dogry dälmi? Kuştepe kanaly geçýär. Kuştepe kanaly en soň ýine şu Faryap, Jözjan taraplaryna gelmeli proýekt boýunça. Soň ýine şu suw gelen wagty şu suwun ugrunda ýaşaýanlarym diňe türkmenler bilen özbekler. Başga milletlerden ýok diýen ýalyk. Yani Amderyanyň boýunda da we häzirki çekiljek kanalyň boýunda da diňe türkmenler bilen özbekler ýaşajak ekeni. Indi şonu olara bermän ýa-da olar o taýda gowşadyp ýerine özleri yerleşmekçi ýa-da özleri hem yerleşmekçi. Şu mümkinçilik berjekler. Soň kanalyňa çekilýän ugru şu diňe owalara dengelýärmiş da owalary. Aýryp ýykyp soň ýine owany ýyksaň şo taýdaky ýaşaýan türkmenler bilen özbekler täzeden owa gurup yerleşýänçe gatkan wagt geçecekde şo pursatdan peýdalanyp olary watansyz, ýurtsyz, topraksız gowy bilerler. Şeýlerek bir zat bar eken munam indi içindäki hem özbekler hem türkmenler aňyp başlapdyr. Ine şeýle bir oýun oýnapdyrlar. Indi ben näme üçin o gurrun berýän bu zady? Ine göräýmäge o Taliban gelip bir gyzy zor bilen aljak bolýar, namusyna deýjek bolýar. 10 ýaşyndaky gyz diýýärler. Şol görünýär demede. Ya bunam bir özbegiň el bilen etdirýärler türkmene. Yani Taliban däl de özbek edýän ýaly görkezjek bolupdyrlar da. Olan başa barmandyr sebäbi ol adam Talibanyň goýan adammış da, şonuň has adamy diýerlerde. Soň bu ýagdaýdan ýa-ni gowry çykyp bilmedi Taliban. Oýunlary başa barmady, gaçmady.
Yani her bolýan zady şo bolýanlygyna kabul etmeli däldir. Onuň arkasynda hökmän suratda belki başga bir zatlar bolup biler. Ine şu wakada bolýar. Yani görkezilýän oyun ýa-da oýnaljak bolýan oyun bu. Yani aňyrsyndaky bu. Yani Talibanyň maksady türkmenler bilen özbekler şo regionda bir-birine düşman edip bir-biri bilen urşup ýörer ýagdaýa getirjek bolýarlar. Soň urşuň bolup duran ýerinde bir gowşaklyk emele gelýär. Soň şo gowşaklykdan peýdalanyp Taliban şo taýy puştunlary ýani öz halkyny yerleşdirjek bolýarmyş. Şeýlerak bir ýagdaý. Hatda şeýle bundan öňürtü bir habarlar çykypdy bizim habar kanalymyzda. Ýagmyşmasam birinçisinde özbeklerin topragyny alypdyrlar, öldüripdirler bir näçesini. Soň ondan bir ay geçmänkä may aylarında da türkmenlerin topraklaryna öldürüp birini mi ikisini mi ölüpdir. Köpüsü ağır yaralanyp kesilip hemme yerleri paltaly bıçakly şeýdip topraklaryny aldylar da. Soň o habarlar çykan soň Türkmenistanyň birazrak ara gatşya şonuň bilen topraklaryny izine alypdyrdy halk. Şeýle bir ýagdaý bar, ýani bir synançyk bar. Bolýan zat şonuň ýaly çylşyrmyz däl, gaty ýöneki meselede. Bulum näme diýe? Suw meselesi diňe Orta Aziýa däl, Owganistanyň öz içinde de Orta Aziýanyň bir miniatüri hökmünde alınıp barylýan eken de ine bu taýdanam sapak çykarmaklyk gerekli. Hemmemiz üçin hem özbek hem türkmen Özbekistana da suw gerek, Türkmenistana da gerek, Owganistana da gerek. Bunyň orta ýolyny tapyp bolýar da. Şeýlerek ýagdaý Merdana, sen näme görüpdiň ilkinji gören wagtyň bu habary näme duýdun? Görnen zat. Endi istada men başta şu habar göremde şunyň aňyrtyna seretjek boldum da baryp başardymdan. Bunda da Türkmenistan şu wagtky häkimeti bardyr. Şonuň gowşaklyk edýänligini görünýär da. Ýogsam iki atawa oturan goňşy dogan diýip gatnaşyp gören nemeler, milletler bir-birine beýle ýagdaý etmeliler da. Özem seretip otursaň maskala alşyberşe diýerler da şunyň wara uzagrak şu dawanyň uzagrak gitmegini ýani ýüreklerde galmagyny isleýärler da şonuň. Yani girep alýarlar bir-birine. O tarapdan girep alýar. Şonuň bilen ýatdan çykan okunsam ýan kaçaly näme diýär? İkat tepşer ortamda eşegelermiş, ona gavat gelýärmi ýagdaýlar. Şimdi bu ýagdaý nemede de bolupdy? Arada Täjikistan, Özbekistan, Türkmenistanyň prezidentleri Aşgabatda duruşdylar. Hem şun aral deňiz barada duruşapmyşyn diýip. Indi o taýda da iş etjek adam däl bolan hiç gaýsy prezidentleriň. Şöyle gepleşige barıp oturanda ýam kürsüde şeýdi otyrlar. Gürleşik adamlar beýip oturmaýar. O taýyk bar ılma adamlar barar, geologiýadan baş çykýan adamlar barar. İşin ustady barmanda. Bärde de şonuň ýaly öňüre bir habar geçipdi şol türkmenleriň, özbekleriň näme ödem taýak bilen näme diýerler, ýani ýara bilen diýerler. Ýuwaşlyk bilen göze ilmez ýara edip gerek edecek bolýarlar. Ýöne şuna Talibanyň etjek oýuny iki tarabam düşünmedik bolsa, etatana mene şu gepleşik näme ýani rolikdaki alparjylar diýip aýdanda. Şolar düşünmedik bolsa bir uzak uzak boljak. Bular göçüraýan nädeýlerinde de ýene şo taýda da ümsün boljak da ular ýene özbekler tutupmalar garlyş görjekler. Esasy meseleler edip biljekler. Näme sebäpden bolýar beýle, näme üçin beýle çetlenýär şo zatlara
Ünsi soğulmaz ýaly diýerler da. Bu aňardan gelen kanala mummasy suw bir ýaşaýyşyň nemesi da birden adama iş güç boljak, ekonomikasy azyk düzeljek, halk yani pustunlara olan bir nemesine, siýasatyna gawat gelýän däldir da. Bir wagt şeylere. O, Merdana doğru aýtdyň, Türkmenistanyň gowşak galmasy ýagdaýa gatul täsir edýär bu taýa. Şu bolýan zatlara. Benim ýanky bir ünsüm çeken näzir şu wagt ekranda da görüp durdy. Aýallar, türkmen aýallary şey dip o yapınıp yüzü yok, yüzü görünen nokta. Beýle de bir ýaşap bolarmy bir adam şey dip ýaşap ömrüni ötürüp bilermi? Ve dinde, Kur'an'da beýle bir yapılma yok. Yani Kur'an'da yapılma diýip ayet yok. Kur'an'da bar ayet şu gursaklarınızı yapın diye, gursaklarınız görünmesin diye ayet var. Yani göğüs diýerler. Göğüs ya. Kelläniň gurrun giten ok. Menem okap gördüm o ayetlerini. Onun ýazatı yok yani. Yine bu tarapan benim ünsüm çekti de yine şey dip yapıp demedip yine kıyıza seredim arkasında yine şu ortada dur da 10 yaşında kıyız 10 yaşında kıyızı zordan demedip borba bu ne ahil yani bu Oğuzhanistan'da Türkmenlerin geleceği ne ahil olacak hem özbeklerin hem şeyle de onların geleceği ne ahil olacak o puştunlar halayan olup bilir yani bizim Anrayımızda beýle bir neme yok da düzgün tertip. Söz sende. Endi men öz düşünjäme eden şey yapınca barada näme üçin getirildi? Näme üçin saklaýarlar? Beni şöyle bir zat da Maskala institut diýip bir zat da indi. Her bir maýdaçyk mesele bolsun, uly mesele bolsun. Yani bir Maskala kiçiräjik bir döwletdir şol. Yani iki taraplayın näme etmeli yani. Her bir meseleni işlemeli da iki taraplayın her kim pikirlenmeli. Indi bir yapınsa da zenan Maskalaň sözü bolmasyn yani diýip bir yapyn yani geplemene mümkinçilik bolmasyn diýip yani çäkli bolsun hereket edilen öňler da bolsadan oran ok yani kaýsysyň ýaly İslamda da ýok. Şunu edip Maskala institut bozlar da terdan meçide gatnaşar sawry diýip şükredin diýip o taýda da kenbeýiniň adamlary işlepdi. Şol Maskala institutynyň bozuk gurma dowam etýär da. Bu sarkalgaty bar bularyň edil bilgilerini Türkmenistanyň işi bilýän adamlara teslim etmeli diýär. Teknokrat bolan, bilimli, ilmli bolan adamlar ýaşy bolsun, ýaşlysy bolsun, oňa seredip durmaly däl. Bir meseleň çözüp bilýän, yani uzaklygyny çözüp bilýän, dowamlylygyny çözüp bilýän bir oglanlar, gyýylar tapady ýok. Yani bilýän adam bir iyili bilýän adam näme etmeli yani edare etmeli diýär. Şonuň ýaly. O yankı şu yine şey dip yapın o yani näme diyelim o örtü mü diyelim halta ýalak bir zat yine ayal şey dip gawasaň yine şularyň yetiştirjek çağasy nähil çağa bolmaly. Ve Talibana da gıydansak da şonun şularyň yankı yetiştiren çağasy gerek. Kul ýaly bir ullakan pikirlenip bilmejek, daş döwri kän bilmeýän, tanamaýan, mysal üçin o kanal geçirilýär, kanalyň geçmegi bilen bilelikde nähil ziýanlaryň gelip biljegini düşünmeýän bir nesil yetiştirjeklerdi. Gynançly. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar, ýerleşler ýa-ni Owanstanda da oýunyň dürli görnüşleri gidip dur. Ýa-ni bizde diňe bizim ýurdumuzda däl. Umuman bunyň ýa-ni sebäbi bizim özümizin pikir etmeýänligimizden. Biri o bir adam bolmaly şol hemme zady
edip durmalı diýilen ýalak umytda da ýa aslında etmeli biz. Hiç haçanam hiç kime öz ykbalyň bilen baglanyşykly işleri kararyny almany beren ok. Karary sen berýän, o gerek bolsa köp halatlarda özüňe ýerine getirýän-de. Şonuň ýaly bir ýagdaý. Entek bu oýunlar Owganistandaky türkmenlere, özbeklere gatykän oýnalar. Şonuň üçin ýa-ni dogry düşünmeklik gerekli bolýan zatlara. Talibanlaryň maksadyna düşünmek gerekli. Bularyň maksady näme ýurdy? Dolandyryp Owganistany cennet alyp gitmekmi ýa-da öz keypi bilen ýa-ni 10 ýaşyndaky gyzy zordan almak ýalap keypleri bilenmi baglanyşykly bularyň edýän zatlary? Şoňa da gowy düşünmeklik gerek, ýa-ni düýkli düşünmeli. Şeýle. Baba Merdan abi başka goşjak zadyň bar bolsa. Endi ýa-ni kysgaçyk näme belli. Biziň Türkiýe jemgyýetlerimizde tawabymyzda şeýlerden almy hiç matam ýüze ýapylmadyk. Näme Araplaryň bir kulturasy diýilýär näme şoň meňdedilip ýani arator gepleýär da beri meçitde gepleýär, ahun bolýarmy, kar bolýarmy. Şonuň bilen şonuň ýagdaýy bilen il, ýani birinjilikden owa, ondan soň vilayaty ýetirip şol dolandyrylýar da. Olam siýasatçylaryň elindäki adam bolýar da, ýeki adamy aýdan etdirmek ansat bolýar da. Şonuň üçin il dürüňine geçmeli, gerek bolsa ýaşlary getirmeli araňa bilimli, ilimli, bilen dogry görüp bilen öňünden teredip biljek näme ýani hünärmendi bar şol adamlar gelmelidir. Baba. Oňan berden şeýle ýagdaýlar bar. Bundan bizim sapak çykarmaklygymız gerekli we Türkmenistan Talibanyň öňünde iki eline ýa-ni näme öňüne tutup oturýandyr Talibandan, çekinýändir, gorkýandyr. Gaty gülkünç, biz maskara edýärler bular. Şonuň üçin Türkmenistanyň üýtgeme gerekli. Ýa-ni Taliban bilen iki döwlet nädip gatnaşyk edýän bolsa şeýle gatnaşyk edilmeli. Bularyň edýän gatnaşygy bir üýtgeçik. Bir medeniýet bilen baglanyşykly ýeri ýok. Näme edip görenleri belli däl. Ýine şeýle. Bu Merdan nemesek jemlägen bilirse o gyska çykyş etjekdik bugün bardyr. Bolýanda illeşler sağ bolun. Ine şeýle bir gysgarak neme bereýin dedim. Ýene ýadymdan çykmak aýdaýyn. Bu mesele çözüldi. Şu gün dolluğuna çözüldü. Indi o gyza hiç ýylnäme hop abananyk. Hem gyza hem ýakynlaryna hem şol owa hop abananyk meselesi çözüldü. Taliban goýup bolsun edipdir. Yüze vurupdir, ýa-ni nemesinden dänipdir. Pälinden diýen ýaly ýagdaý boldy. Bu nämenin netijesinde ine şu aýallaryň çykyp isleglerini we talaplaryny aýtmaklarynyň netijesindedir. 2 gün ýok, 2 gün däl, 1 günden saklapdyrlar, näme üçin video düşdüňiz diýip ine Türkmenistandaky näme meňzeşdir. Ýani islamy nemede ýa-ni bir totalitarizmdir İslamiyet. Totalitarizmdir, basyş edýändir. Sen ulularyň diýen etmelisindir, şolara garşy gelmeli däl diýilen ýaly. Şolar näme etse sesini çykarmaly däl, şolaryň dogry. Sesini çykarsaň cezalandyrýarlar diýilen ýaly prinsipde hereket edýärler. Ýani olan başa barmandyr. Biz şu wagt nemede öz erkine. Onda o jemläp bereli. Berdan ha. Sağ olun illeşler. Yine de görüşýänçäk.